Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski BMG'nyň Howpsuzlyk Geňeşini Ukrainada eden jenayatlar sebäpli Rus güýçlerini doly jogapkärçiligi çekmäge çagyrdy. Zelenski 5 aprelde gönü video baglanyşy arkaly çykyş edip, Buça şäherini bolup geçen wakalaryň ilhens jikmejikliklerini habar berdi. Tutuş maskarlaryň hutusan ol ýa-da beýlek görnüşde Ukrain harbylaryna dahilli bolan adamlaryň wagşylyk bilen öldürilendigini aýtdy. Adamlar öz kwartiralaryny, öýleriniň içinde öldürildi. Köçäniň ortasynda öz awtologlaryna oturan adamlar tanyklar bilen peý wagtyny mınjyradyrdy. Olar adamlaryň el aýaklaryny çapdylar, damaklaryny çaldylar diýip Zelenski gönü video baglanşykda 15 agdaly geňeşe ýüllenip aýtdy. Ayal gyýlar çağılarynyň öňünde zorlandy we öldürildi. Aýdýan sözlerini eşitmejek bolup, agressorlar olaryň dillerini çekdiler diýip olaýtdy. Bir Daesh, İslam Döwleti ýaly beýleki terrorist toporlaryň edeni işinden üýtgeşikdäl. Bir ýerde bolsa BMG'nyň Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy tarapyndan amala aşyrylýar diýip olaýtdy. Ol buçada edilen jenayatlaryň ikinji jahan uruşundan bäri edilen iň aýylganç uruş jenayatlar bolanlygyny we Buçanyň Rus güýçleriniň Ukrain topragyna soňky 41 güniň dowamyny edýän köp sanly mysallarynyň diňe biri bolanlygyny bellädi. Prezident Zelenski Buça baryp görenden soň bir gün soň çykyp burlady we Rus goşunlarynyň baran ýerleriniň ählisiniň ýygyny weýrançylyk we köpçülikleýin jaýlanan adamlaryň madarçylygyny galryanlygyny aýtdy. Ol BMG'ni Russiýany Buçada öldürilen parahat adamlar üçin jogapkärçiligi çekmek wabatyny haýyl etmän herekete geçmäge çagyrdy. Zelenski 10 miňlerçe Ukrainalynyň Russiýa deportasiýa edilendigini hem sözüne goşdy. Olary biziň baýlyklarymyz we adamlarymyz gerek diýdi. Russiýalylaryň Ukrainalylaryň ady gönümlerinden başlap ähli zadyny altyn gulak halkalaryna çenli ogurlanlygyny öňe sürdi. Russiýanyň BMG'däki elçisi Zelenskiň çykyşyndan soň geňeşe ýüllenip, onun köpçülüklerin deportasiya barada aýdanlaryny ret etdi. Vasili Nebenzia ýürüýti harby operasiýa başlanaly bäri Ukrainada 600 miňden gowrak adamyň şol sanyny 119 miňden gowrak çağanyň Russiýa evakuasiýa edilendigini aýtdy we bu işde haýsy bir zorluk ýa-da adam alyp kaçmak meselesiniň bolmanlygyny, ähli işiň meýletinlik esasynda amala aşyrylanyny aýtdy we sözüne delil hökmünde sosial mediada ýerleşdirilen videolara sarlylandy. Ukrainanyň prezidenti Birleşen Milletler Romasyny diňe Moskwany Buçada öldürilen asuda adamlar üçin jogapkärçilige çekmäge çagyrmak bilen çäklenmedi. Eýsem Russiýanyň geňeşdäki veto hukugy sebäpli Kremliň Ukraina goşun sürmeginiň öňüni almak üçin hökmany güýji bolmadyk rezolýusiýalary kabul etmekden başga çäre görmedik. Howpsuzlyk Geňeşinden Russiýanyň çykarylmagyna hem çagyrdy. Biz bu ýerde BMG'nyň Howpsuzlyk Geňeşindäki veto hukugyny ölüme sebäp bolmak hukugyny öwürýän döwlet bilen iş alýar diýip Zelenski aýtdy. Ol BMG'nyň özüne ören üns bilen göz aýlamalygyny we halkara hukugynyň möwrüti ötdümi ýa-da ýok diýip soramalygyny aýtdy. BMG'nyň düzgünnamesynyň we halkara uruş jenayatlar tribunalynyň ikinji jahan uruşundan soň faşistlaryň işine sereden kanunçylygyň mysalyny özgördülmegini, reforma edilmegine çagyrdy. Birleşen Milletler Romasy duran ýerine yapylyp da biliner. Hanımlar we jenaplar, siz BMG'ni yapmaga taýýarmy? Halkara hukugynyň möwrüti ötdümi diýip Ukrain lider sorady. Egerde siz bu soraga ýok diýip jogap berseňiz, onu siziň derrew herekete geçmeňiz gerek diýip olaýtdy. Onun bu çağırışı Rus goşunlary Buçadan ýa çekilenden soň ol ýerde öldürilen parahat adamlaryň jehetleriniň döreden global gahar gadamynyň ýa-da gawat geldi. Şu aralykda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden uruş jenayatlaryny teljermegiň, keskiýitlemegiň üstünde işlemäge çagyrdy. Birleşen Ştatlar we Britaniýa Russiýany BMG'nyň Adam Hukuklar Geňeşinden çetleşdirmäge hem çagyrdy. Biziň Buçada gören zatlarymyz bir kanun toporuň tötäninden eden işi däl. Bu öldürmek, gıynamak, zorlamak, wagşyçylyk etmek wabatyny bile göre. Bilkastan gurnulan kampaniýa diýip Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken NATO'nyň Ýewropadaky ýygynagyna uğramadygyndan odal aýtdy. Buça şäheriniň häkimi Anatoly Fedoruk bolsa bu gyrgynçylygyň Ruslaryň Ukrain halkynyň görkeden garşylygy üçin gurunan aralyşlygy bolanlygyny aýtdy.
Meniň adamlarym keyp üçin ýa-da gahar gadap sebäpli atylyp öldürildi diýip Federuk Italian gazetine beren interwýusynda aýtdy. Ruslar gymylly hereket edýän zatlaryň ählisini, piýada geçip barýan geçekçileri, velosipedli adamlary, çağalar diýen bellikli awtologlar hem oka tutdy diýip bu çanyň şäher häkimi jurnalistler bilen söhbetdeşlikde aýtdy.